şoşatma yaşlıkta köymenini doğ devlet gelteyedir bilmez doğulu dimani doğ Perikatın bitverler hep bir tulku teymeni gidiyor. Kulluk getirin canından, kulluk getirin canından, ayama bağırça kanından. Oh yar, oh yar, oh yar, oh yar, oh yar, oh yar. Kanul insanın bir garip mihmani gide, bir garip mihmani gide. Tebettir hay yürüyüşünü yanlış atayım hay yanı doğan giymeni gidiyor mavtum yoldan çıkmadı. Mavtumunu yoluna çıkmadı, yakşıtı yamanı yok mu? Oh yar, oh yar, oh yar, oh yar, oh yar, oh yar. Mümkünaysın bir yok mu? Tanrısı bu imanigde, Tanrısı bu imanigde. Mümkünaysın bir yok mu da Tanrısı bu imanigde bir garip mihmanigde. Ene mehribani ileşer, hormatly müşahiçler, bugün Kahraman arkadamyň tagallasy bilen Aslan Türkmene we tele ýaýlymyň şeýlede edid arkadamyň saýatyny Aziýanyň merjeni Agşäherimiz Aşgabatyň gözelligine gör goşup oturan Aşgabat Meden Dinjaj merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýeşenme uny size hödürleýän owallar taýlaşyny atly etmişimiň bugünkü sanam ahyrlady. Biz gepleşimimiň dowamyny halipalarymyzyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar size ýetirdik. Gyzykly söhbet etdik. Pursatdan peýdalanyp biziň gepleşigimize gelip ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip beren halipa bagşylamy Türkmenistanyň halk artistleri, Türkmenistanyň hormatly il ýaşullary Hakadur Täjim şeýlede Kahyýaly Şarif bugün halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryna usatlyk bilen sadarnarlyk eden, sadarny dostlarymyza, halipa sadarnalarymyza da dörejlik toparmyzyň adyndan sag bolsun aýdýar.
Mehriban arkadaşymyzyň saýasynda alhamlar joşup dursun, janyňyz sag bolsun, öýe jokluğuňyz abat bolsun. Oğlum. Sağ olun. Mehriban arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ýyl ýurt bähitli alyp barýan. Ägürtül işlerine elmedama şowurluklar ýar bolsun. Hormatly arkadaşymyzyň jany sağ olun, tutýan tutumly işler rewaj alsyn. Köp sag bolun, halipalar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ne özüňiz bilýänsiňiz gepleşigimizde ýygy derli ýaňy gepleşige başlamak hak tomaş edýän